Aý Ependi aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam inim saglyk gurgunlykmy? Aý tüweleme tüweleme. Essalowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ependi aga. He, gowumy ýagdaýlar? Şükür, gowumy ýagşymy ýagdaýlaryň? Haý, hal ýör öýe baralyň. Ýok, öýe baryp oturmaly Ependi aga. Hä. Işläp otyr ekeni. Hawa, hawa. Ýadan bolsaň arma. Bar bol, özüňem arm inim. Ependi aga men wagtyňy alyp durmaýyn. Hawa, alyp durma, wagt, wagtym ýaman çäkli men. Bolýa. Işlem kän. Aýt-da, ýöräber. Düýn bu bagdan erik çekdirip alyp gitdim-ä. Hawa. Şonda bir hasapda bir ýalňyşlyk Inim, bolupdyr. inim, hasapda ýalňyşlyk bolupdyr diýip, düýn nä, haçan alyp gitdiň? Düýn men ol, aý, günortandan öňräk gelip alyp gitdim welin bar-a, şonda Muňa seret, hasapda. günortandan öňräk alyp gitdim diýip-how, sen bar-a, Ýok, sen. diňle Ependi aga, men neme diýjek bolýan. Şo hasapda bir. Hasap diýip, muňa seret-ow, sen günortandan öň alyp gitdiň, o ondan soň ýüz adam gelip gitdi-ow. Men seni nädip ýadymda saklaýyn? Sen nähili adam how, nähili adam? Ýok, indi şo hasapda ýalňyşlyk boldy. Hasapda ýalňyşlyk bolan bolsa how düýn uzak gün geçdä. Näme gaýdybilmediňmi, günortan alan bolsaň, şu näme guşlukda gaýdybilmediňmi? Ýok indi Ýa men. gün ýaşmanka gaýdybilmediňmi? Aý indi gi. Eý näme sen uzak günläp Agşam. gelmän, agşam gelmän, Indi bara ertesi gelýänler. Ýok, O Ependi näme aga. hasap, men hasapda ýalňyşan ýerim ýok inim. Men geljek boldum ýöne bar indi gije baryp durun Eý, bimaza etmäýin eý, diýdim-dä. sen bara gijä çenli näçe wagt bar şo taýda? Sen günortan gelen bolsaň, şu agşam düşýänçä ne Ýok, giden wagt Ependi bar? aga, sen ters düşünýäň şu wagt. Esasy hasapda ýalňyşlyk Hasapda bolupdyr. ýalňyşlyk bolan bolsa, sen hasapda ýalňyşlyk boldy diýip, edil şo bolan ýerinde aýdaňda Aý, bolmadymy? öýe baryp bildim men onsoň Öýe şony. baryp bildim diýen Men. Öýe çenli sen bir hasaplap gitmediňmi? Ýo, Hä, men. öýe çenli hasaplap Aý, gitmän, borla, indem Ependi aga. bar-a-how gelip maňa Borla. bar-a düýnki alnan zadyň Bor, Ependi. Aý, dawasyny edip bar-a. gelmedigim-aý, Ependi aga. E, men aladam kän, any agdarmaly ýerlem kän, inim. Erik ýygmaly häzir men. Sen düýnki aladaň üçin düýn gelmeli ekeniň. Bolýamy? Maňa azar berme. Men işlemeli, işlemeli inim, işlemeli. Beý-bä. Ependi aga! Demini alman. Aý, Ependi aga! Ependi aga däl-how men. Gowumy? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Näme işläp ýörsüň-ow? Men bar-a, düýn şu Ependi agaň ýanyna geldim. Aha. O Näme üçin? hasap hesip etdik ýeri galdymda. Aha. Maňa artykmaç berip goýberipdir puluny. Saňamy? Hawa. Menem şony şu wagt yzyna getirip beräýjek bolýan welin, eý, alleý-walleý, diňlänok-a meni. Sen öý maňa gürlemäge maý berenok, how. Aý, men onsoň oňa aýdym, menem men şu wagt bar-a bir ynsabym-da, getirip bereýin diýip geldim. Oňartdyň, oňartdyň, Men-ä indi oňartdyň. diňlemedi özüm gitdim, men-ä bo. Saňa artykmaç beren bolsa, maňa kem beripdir, how. Saňa-da kem berdimi? Maňa kem beripdir. Aý, näbileýin-dä, almaýan adam ol seň kemen zadyňy berermikä? Gör-dä, men-ä düşünişip bilmedim aý oňa. Nirde-aý şo şu wagt? Ana, gygyrsaň çykar-ä bir ýerden. Sag bol agam. Bolýa. Ependi aga! Aý, indi kim geldi-aý? Aý, Ependi aga! Aý, işlemäne goýjak däl-aý. Bular işlemäne goýjak däl-ä meni. Bir işläýeýin diýsem bar-a-how. Salowmaleýkim Ependi aga, gowmy ýagdaýlar? Oňatçylyk budur. Hawa, hawa, gowmy özüňiz, janyňyz sagmy? Hawa. Hawa, gowy bolsaňyz bolýa Ependi aga, şu gowy, gowusyňyz diýip otyrdym men size. Gowusyňyzlaý hernä. Hawa, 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 gowy, hawa. Ependi aga, neme düýn Men sizden bir erik aldym. Hawa, düýn. Hawa, erik aldym. Onnoň şonda bir Eý, dursana, ýa, eý, ýaňam biri gelip gitdi-ow. Näme boldy-ow size? Dilleşdiňizmi-aý? Dilleşdiňizmi? Düýn, düýn aldyňmy? Düýn aldym, hawa. Haçan aldyň düýn? Düýn şol irdenräk aldym-da. Irden aldym diýýär. Irden alan bolsaň, bar-a-how, agşama çenli näçe wagt bar? Indi bar-a-how, irden aldym diýip, düýn, düýnki zadyň üçin düýn gelmeli ekeniň-dä-how. Ýok. Ependi aga, şonda bir azajyk gara şo alamsoň bir ýalňyşlyk bolupdyr. Näme ýalňyşlyk bolupdyr-ow, näme ýalňyşlyk bolupdyr? Sen bar-a nähili adam-aý? Düýn geljek bolsaň, düýn gelmeli ekeniň-dä. Indi bu gün gelen bolup ýalňyşlyk bolup dur. Oh, uzak gün näme işlediň, hä? Uzak gün ýalňyşlyk bolan bolsa düýn näme işlediň? Aýt maňa, näme işlediň? Şo uzak günde bir gelip gidersiň-ä, uzak günde bir gelip gidersiň-ä. Näme, Ependi aga, men Ol düýn agşamlyga irden alyp gaýtdym-a ony. Hawa. Şonda ýalňyşlyk bolupdyr sen. Näme ýalňyşlyk bolupdyr? Aýt hany. Ependi aga, ýaňy biri gelip gitdimi ýanyňa? Gelip gitdi. Hä? Hawa. Kellämi agyrdyp gitdi-ow. Ana, kelläňi agyrdan bolsa, şoňa artykmaç beripsiň, Ependi aga. Ýaňky artykmaç. Hawa, ýaňky asypdyrmaly däl ekeniň-dä, how. Aý, eýýäm nirä gürüm-jürüm boldy-aý ol? Ýaňja dawady. Oh, artykmaç bolsa, artykmaç diýäýmeli eken-dä, how. Artykmaç diýme-dä, how. Hany, sen bir getir indi. Nämäni getireýin, how? Ol artykmaç diý-dä, senem artykmajyny getirensiň-dä. Artykmajyny getirenmi? Almana geldim men, maňa kem beripsiň. Saňa kem beripdir. Hawa. Ýaňka-da artykmaç, hä? Hawa. Inim, Hä? sen näme et diýsene. Aha. Saňa kem beren bolsam, ýaňka-da artykmaç beren bolsam, Aha. ýaňky yzyňdan ýet. Bolýamy? Şoňa artyk bereninden saňa kem berenimiň üstüne goşaý. Bolýamy? Bar inim, bar. Şo ýaňkyny tap, derrewjigem şondan al. Bolýamy? Şoňa artykmaç beripdirin, saňa-da kem. Şondan alýaň bolsa seňkiň üsti deňleşýä. Bolýamy inim? Haý, bar inim. Bar, bar, bar. Sen hili adam bar-aý. Haý, nesip etsin inim. Nesip etsin. Heý, bular men işlemän. Ependi aga! Aý, indi Ependi aga, salowmaleýkim agam. Waleýkim. Aý, Ependi aga baram. Şu men saňa begenýän-de Ependi aga, guwanýan. Şu obamyzda hemme kişiň bir derdini deň paýlaşyp bilýäň-de agam baram. Hawa. Janyň sag bolsun Ependi aga. Ömrüň uzak bolsun Ependi aga. Seň janyň sag bolsa bolýa Ependi aga. Bolýa how, bolýa. Bolýa, men öz ýagdaýymy özüm bilýän. Senem düýn erik aldyň. Ýok, erik alamok Ependi aga men ol. Onda näme how, näme, Ýok, näme? Ependi aga men bir bir dertlije geldim Ependi aga. Aý, ne? Bir menem diňläý Ependi aga. Diňlejek how, erik aldyňmy düýn? Ýok, erik alamok. Erik alaňok Erik dälmi? alamok. Onda näme how, ýöne gepläp gidip otyryn. Aýt-da, näme üçin geleniňi aýt. Aýt. Ýok, Ependi aga seret men irden turýan-a. Turýaň. Aý, hemmekisem irden turýa how. Näme? A turýan bolsaň, turyp işiňe gidibermelidir-dä, i men irden turýan diýip. Näme bolma, agşam turýan ýog-a, how, agşam ýatylýa inim. Men irden turýan-a Ependi aga. Hawa. Meň arkam döwüm-döwüm bolup turýar, bir Ependi aga kömek edäý-dä maňa. Bäh, irden turýaň Hawa, irden turýan boldum. Arkaň döwüm-döwüm. Döwüm-döwüm. Irden tursaň şon ýaly, hä? Hawa, irden tursam. Her gün irden. Her gün irden şun ýaly bolýa-da Ependi aga. Şon ýaly bolýa, hä? Her gün irden şon ýaly. Hawa. Bir aýdaýyň-da bir dermany bardyr-a Ependi aga. Bar how ol emi. Emi bar. Emi barmy? Bar, bar, gaty arkaýyn bol sen. Näme et diýsene sen. Şo irden turaňda endam-janyň owranyp barýar, hä? Şu arkam owranyp, döwlüp barýar-da. Şeýlemi? Hawa. Şo irden turaňda. Sen bar-a, onda şu günortan turup gör. Beh. O irden ekine gitmeli-ä Ependi aga ol. Ekine şondan soň gidersiň. Bolýamy? Beh, irden turman günortan. Günortan turup gör, şo aýrylar gider özi. Beh, aý, bor Ependi aga, bolýa, sag bol. Birden şo bar-a, birden şo derdiňe derman bolmasa günortan. A günortan turamda derdiňe derman bolmasa. A ondan uzaldybereris ýene aňry. Bu agşamam, gündizem ýatmaly bolýan-da onda men, Ependi aga. Sen intäk bir turmaň aladasyny et. Onsoň ýatmaň aladasyny soň ederis. Bolýa dämi? Beh. Inim sen günortan turup gör peýda eder. Bor, bor Ependi aga, bolýa. Ine şu agyrylaň zym-zyýat bolar gidiberer. Onsoň uzaldybereris bormy? Öýlän guşluk, onsoň agşama çenli, onsoň günuzyn-a geçeris peýda etmese. Bolýa dämi?